Soňky wagt siz nädän bolsaňyz köp YouTube kanalları açyldy. Türkmenistan habarlary diýip türklerde, soň Novosti Türkmenistan diýip ruslarda çykyp başlady. Ruslarda çykan hem türklerde çykan hem habarlaryň YouTube kanallarının eýeleri bir. Men bir iki kişiyi düşünüp otyn kellemde kim olduklaryny bir %75 ýaklaşdyrdym. Men şüphelenýän adamymy aýdaýyn. Adyny aýtsam bolarmy? Aýtyp goýar. Bayram Şyhmuradov. Be. Noýabrçylar. Aha. Anzarçylar. Hatta şu nemesem şu siz aýdyň. Downhouse mı o kanal var ya? Downhouse şo mu? Şu men %100 diýem ok, ýöne %75 diýen, %75% hem azat del. Be. Downhouse olýan menim Downhouse'a başga birdir diýip çaklaýan sebäbi Downhouse'un edýän işlerine teretsen Downhouse diňe daha şowlara fokus edýär. Daha şowlara teret çemenöre. Ondan ol näme şo kakaşkama näme şo. Angliýada. Ýok. Şowar ýere fokus edýär. Biram aýagallygyny devete garşy Murat Gurbanova garşy devete garşy bar bilýänlerde şol galan zatlary ýadyndan çykardy. İki adamın ne diye? Bir Bayram Şyhmuradov men şüphelenýän adamym. Sebäbi finans tarapyndan hem güýji ýetýär. Шеф, все пропало! Бросайте все и срочно приезжайте в яхт-клуб.